Ulu yollara dama atıyorum, çıkıp garadaki çiğle kalatlas, mumbur gayrı gama çumu atıyorum, berlik mum ham hıyala kalatlas. Bir mahallar şadiyanım alçaktım, vah bolmadı, soğulsuma dalcaktım, feyveyni meydanına algab dalcaktım, tas dönüptüm, fanfara mağla kalatlas. Mektebe gatlardım bedap bu yolu, bu varmış gözümden giden o kâli, elim partıfelli çıkacak yâli, sinne bakyan yolu kılatlas. Daşından patlığı bildirmez koğdum, tanşanıp galarsan yazarmaz aldım, içinden 16 kılatlas kıydım, seni söydim ağla zoylu kılatlas. Dinden çıkman, ilen çıkman gedennim, üyt göşüp del, iler yağlı bedennim. Sen yönü köy köy noktada gözellim, girmesem de yüpök sağla kılatlas. Saylap seçip oğlan gözül gıydını, saylap seçip Moskva'nın oğzunu, gülküm olsa denerdim men özümü, görevla hem rıstırmızalı kılatlas. Öýümüz yerleşerdi boyunna kölüm, kenarı doyururdu oğanın manın. Bizde mal yokluğu bolsa demelim, günlü 10 katlardım köyle kılatlas. Golayımızdan geçenimde her gerek, kılatlas kurgunun dimeni derek, utanıp kızardım yadımda erek, yokturlar sözümde kile kılatlas. Kızardım, ölçü bolurdum derler, gepleşip bolsam da nefesim durlar, valla barandım bilmezdim gürler, öğürlürdüm gumalara kılatlas. Ne deyinne, elden aldım erkimi, söýgü şeýle günü salya herkimi, elim bilen, ganım bilen görkümü, sallım şıgıratlı köylü kılatlas. Sen adın ornuna başka at koyup, bilersen bey gelişip bolcağını doyup, goşkuymu görkezdim bağlap ber deyip, muallimim gülälege kılatlas. Sır bildirmen yanındaki geline, sol goşkuymu tutturupdym eline, yüz gözüm çırk edip ot yalına, gaynadıp otyrkan pile kılatlas. Tomuz hova tutanına bekine, sual yarka suusap giden ekine, ağme verdim men çekine çekine, ağramma atıp pile kılatlas. Bar bolowum diýdim nädedip çala, bu ulu sowatdy bir ýaly gula. Seni mende derdim açılan güle, deýnemde gyzalaly kılatlas. Atym çaýly haltam bagyny işip, durkan sol çal soradım oyun edip değişip, men özüňe teşne, özüňe aşyk, mätäş dälim çaly kılatlas. Çal bolmasa çaya taplar hukman, ýamjasyp demledim içäý bolupman, diýip meniň garşy ýylgyma da bakman. Çay uzatdym bir pyala kılatlas. Asdy ewnimde ýoku eşipdi, ýygnaman sow böwet sügi deşipdi, beklemäge egilemde düşüpdi, gözüm göwsündäki haly kılatlas. Anlasam da senin almayanını, duydurmasak bollum sıynayanını, soran ollum yerim getdi artanını, bakıp uzakdaki käle kılatlas. Kelden anırda kanal akardı, nanoklasam bağlıcaklar bökürdü, silgelenle kanasyny yıkardı, dätleşerdi ceyhunu nile kılatlas. Tutuş kılaf alıp seyle giderdik, bahana tapmasak şeyle giderdik, ol günleri bir saat elden giderdik, doğrusu korkorduk, heder ederdik, minsek gaygaya sağla kılatlas. Soralarım bilen aydardım aydım, dinle, sıyna,
Söyüp der başagaydım. Men söýgü kanaly diýip at goýdum. Gelişip dur ol kanaly kılaslaş. On adamyň güýji bar dep özüňde. Barymyň gepi oýup ýygynda. Kän palta ýygardym ýygyn güýjüne. Partyňy danyp beýle kılaslaş. Senin elimdedi paltamyň bagy. Ýygyn paltamyň ölçenýän çagy. Yılgırıp yüzüme seyretsem dalı. Men şolun sığmazdym golu kılaslaş. Häzir keyfim bolsa da perwa. Yadyma düşenler aýdaýan barga. Men ýygyn paltamy şekenne barga. Orsalap diýerdi many kılaslaş. Gamly garap saýlanardım o ýerden. Bu boluşumy görüp beter söýerdim. Hem göwnüme tapçak bolup diýerdim. Ünsverýän sağla däl, hile kılaslaş. Ýalman bardan ýagşyday boldum. Ýalman bardan garyňa galdym. Namys ede ýygynçy boldum. Senden ýa gala kılaslaş. Halaslaýas geyler zahil diýdiler. Duşur bir-birine ahir diýdiler. İkime de zehret ahir diýdiler. Gönlüm olup uly ýyla kılaslaş. Nowatçylyk edýän günüňi bilip, hemmeden ömürtü kılasa gelip, dünkü gillap giden hekime alıp, adymy ýazardym pola kılaslaş. Inni gorkýan şonu nädip başardym, tutup eldemedik appaq goşardym, gün ortan duşmagy wadalaşardym, gelmelidim asfas zala kılaslaş. Söýgä düşünerden entekler ýaşlyk, söýgüniň elinde belliydi ýaşlyk. Ikilip alardyk bäşlik, aşk sebäpli beýle hala kılaslaş. Marada palatdyrdım barsygany, onun aýdanlary on sally jany. Baş söýgüde boşma ýogyn sana, şondan bäri uýýan hala kılaslaş.